68-nji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, şol awwalky mowzugy ki bir hepde bäri şoň üstünde gürrüň edip gelýäs. Bu şaýat siziň ýüregiňizde sorag-da döresin ki, Amanallahu nagadar şuňa agram berýär. Gürrüň yhlasyň gürrüňi. Gürrüň diňe Hudaýa görä bolmaklygyň gürrüňi. Näme diýip şu gürrüňe agram berýän? Men şahsan şaýat özüňe bir sorag bolsa bolar. Ki şu günki gün biziň öz jamaamyzda üç ýerde bir esasy muşkil bar. Şu üç däne muşkil kän muşkil döredigini. Ýöne biz özümiz şu üç däne zady düşünmänsek owadan, aňlamansak owadan, gaw suratynda bize şu tefhim bolmansaň, jamaamyzda öz umur şu biz çar saat zindigimizde näme-näme etýän iştibalarymyzy, ýalňyşlyklarymyzy aýtmakda diýmekde kän bisin parhyny aňlamyzak. Şu bir muddat bäri, 40-50 ýyl bäri kemezki biz şu dünýede ýaşap gezipýäs. Bizi şu bir tefekkür bilen jamaada Türkmensährada biziň ene-atamyz amlyk ýüzünden, bilmezlik ýüzünden bir sürü elkaatlar bizi edipdirler we şo dogruja üç zada ters ýöne. Üç zada ters. Şu jamaada biziň şu wagt biziň öz türkmen ilimiz iki keplese bir kep. Ile görä bolubermelidir. Biziň ene-atamyz biz şony ulaltdylar. Halka görä bolubermelidir. Bizi şony ulaltdylar. Meniň birazjyk ol kötükde ýaşap beren wagtymyz bir 70 ila 75 ýaşly adam Kürenden geldi. Otam şu gürründen gürrüň çykanda, otam men şu 75 ýaşly adamdan soradym. Hajy aga men senden bir zat sorajak. Sen şu uly il Türkmenistanyň arasynda 75 ýyl, 70 ýyl sen ýaşapdyrsyň. Sen şu özüňde ene-ataň bar, sende bir ene-atasy ondan bir palança ýaş ulakan bolýar adamdan. Sen şu ene-ataňdan ogul ile görä bolmaly däldir, dine görä bolmaly diýen gürrüň sen şu ene-ataňdan eşitdiňmi? Onda ýok men eşdemak. Näme eşitdim? Ogul ile görä bolmaly diýip eşitdim men. O ýene bir sorag, Hajy aga sen şu uly iliň arasynda sen 70-75 ýyl ýaşapdyrsyň. Sen şu uly il Türkmenistana ene-ataň şu uly iliň ýaşap beren adam sen. Sen ogul halka görä bolmaly däldir. Halyka görä bolmalydyr diýen gürrüň sen şu daş-töweregiňden ene-ataňdan eşitdiňmi? Ýok, onda men eşitdim-ä. Näme eşitdiň? Halka görä bolmaly diýdi. Onsoň şi ile görä bolmaly, halka görä bolmaly diýen gürrüň şu dogruja Kuranyň mukabylynda duşy. We dogruja namazyň mukabylynda duşy. We dogruja la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah mukabylynda duşy. Ýöne çünki biz şu üç zady owadan düşünişip, aňlaşyp aýtmapdyrys, düşünmeklige zähmet çekmäpdiris. Biz şu özümiz şony aýtýan kemimiz şu biziň öz dinimiziň bonýadyna, esasyna tersligini aňlamyzok. Atdy şu wagt aýdylýar. Ile görä bolubermelidir. Çünki biz la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmän aýdaly umumy. Umumy türkmen sen şu obaň bir çetinden gir. Bila nisbeti hazirin Biziň öz külen obamyzda, zadymyzda, külen uly türkmen sarangynda bir tekepbury danesten bar-da, o hemme kişi bilýär kim? Şeý diýýär, hemme kişi bilýär kim bu wagt radioň üstünden, telewizionyň üstünden, CD-de gurlupdy, bir zat edilipdi. Hemme kişi bilýär kim? Sen eger obaň bir çetinden gir. We obaň adamlaryna aýt, Jemaat, ahun mollaňyz kenarda dursun sylag-hormat bilen. Men bir aýlyk aýlygymy 30 pöllüm Özümde 3 millionly aýlyk alýan. Şuny 30 pöllüm. Şuny men paýlajak, ýöne bir zat sorajak. Iki zat sorajak, üç zat sorajak. Awwalka jogap beriň, näme? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah näme diýdigi? Şuny gelip soralsa bir adam. Sen hesap et biziň obamyzdan näçe adam şoňa jogap berip biler. Bu adam da men sizden ýene bir zat sorajak. O näme? Haýsy biriňiz namaz okaýaňyzda namaz düşünip okaýarsyňyz? Alhamda sorýamyz ämin diýýäs, güne 32 rekat namaz, biz okaýas Hanefi mezhep, güne 32 tarap ämin, ämin, ämin. Kabul et ýa Allah diýdigiň şo. Siziň haýsy biriňiz bilýäňiz şi namazda näme diýýärsiňiz? Hudaý talak näme ämin diýýärsiň? Näme diýýärsiň? Näme söz baglaşýarsyň Allah Taala? Näme söz berýärsiň? Näme etjek diýýärsiň? Näme ber diýýärsiň? Näme beýtme bolýar Allah diýýärsiň? Näme diýýärsiň şuny? Kim bilýär şuny? O şuň hakynda ulakan zäfa biziň aramyzda. Üçünjiden, siziň haýsy biriňiz Kuran okyp barýarka düşünýärsiňiz? Şu Allah Taalanyň kelamy da şu. Al biziň kita biziň kitabymyz şo. Kafirleň kitaby däl şo. Allah bizi beripdir şony. Şu Kuran Allah Teala iberipdir, iberen namasy da şu. Şu nameyi Allah Tebarek we Taalany siziň haýsy biriňiz düşünýäňiz diýip bizden soralsa, musulman dogan biziň köpimiz şo tada, ýagny biz demimiz alman oturjak şo tada. Biziň özümiz de şahsy özüm indi Hudaý nekerde mellik almak niýetim ýok. Biz de 27 ýaşa çenlim şu näme näme biz de şupor bilmeýän gezdik şony. Soňra bu ahun bolduk, molla bolduk şeýle ganymat aňladyk, o Hudaý Taala beý diýdigmiş jogaby. Halka görä bolmaly diýen gürrüň, la ilaha illallah ters. Ile görä bolmaly diýen gürrüň, namaza ters. Bilýäňmi? Ganymat bolsa bolar diýen gürrüň, özüň gawy bolsaň bolar, halk bilen näme işiň bar diýen gürrüň, dogry Kurana ters. Dogruja Kurana ters. Indi biz şu wagt öz aramyzda, özüň gawy bolsaň bolar, halk bilen näme işiň bar? Allah Taala näme diýýär şoňa kanawada? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, kunu ensarallah, Allanyň dininiň kömekçisi boluň. Allah haýyş edip duran ýaly şada. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, kunu ensarallah, Allanyň dininiň kömekçisi boluň. Kema kale Isa ibn Meryem hem çynanyki Isa piseri Meryem aýtdy, lil hawariyin öz ýaranlaryna aýtdy. Näme diýipdir? Men ensari ilallah, Allahyň ýoluna, Allahyň dininiň ýoluna kim maňa kömekçi? Kalel hawariyun onuň ýaranlary aýtdy diýip bir jemaat durupdyr şu jemaatyň içinden. Nahnu ensarullah. Biz Allanyň dininiň kömekçisi. Bir jemaat galypdyr şoň içinden. Olar hawari diýerler. Ondan sen şu wagt Injilde okyp göreňde, awalky Injil Metta bar, Ýuhanna bar, Merkus bar, Ýuhanna bar. Şu dört Injiliň gapdalynda 27 bölek bar. Şu 27 bölek şu hawarylaryň çeken zähmetlerini aýdyp dur şu. Ba tamamy nesh mensuh içinde bar, tahrifat içinde bar, şolaryň çeken zähmeti şu. Emma Isa peser Meryem aleyhisselam men ensari ilallah. Allah'ın önü kim maňa kömekçi diýende bir jemaat galypdyr. Biz kömekçi diýipdirler. Emma bize Allah tebarek we taala aýdypdy. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, kunu ensarallah, Allanyň dininiň kömekçisi boluň. Allaň dininiň kömekçisi bol. Özüň bolsaň bolar, halk bilen işiň bolmaz. Şu Kurany ters mi ters dälmiş. Düşünseň bolýar dälmi meň diýen gürrüňimi? Bir tontdewiň ýa bir efraty geliň gürrüň däl ha. Şu Allah tebarek we taala şun bize haýyş edipdi. Şoň üçin özüňe bolsaň bolar. Ýa musulman dogan, Allah Taala biziň boýuna borç edip goýupdyr. Şa haýyş çekip dur bizden, diniň kömekçi boluň diýýär. Biziň her gaýsymyzyň wezipemiz otursak tursak öz hakymyzda öwünçäk, hanabadamyň hakynda ikilenjiden, jamagyň gabalynda üçlenjiden biz hetmi zähmet çekmeli. Şu Allah Taala bize şu borç edip goýupdyr. Men öz hakymda soraljak kyýamat güni, oglan uşagyň hakynda soraljak kyýamat güni. Ki etdiňmi özüm, etdirdiňmi oglan uşagyňa? Diýdiňmi, oglan-uşaňa öwretdiňmi, halkyň hakynda aýtdyňmy diýip soraljak. Halk eder ýa etmer, o biziň boýnumyzda däl ýöne. Halkyň hakynda fakt aýtmaklyk biziň boýnumyzda. Emma öz hakymyzda, hanymyzyň hakynda şu biz mes'ul musulman dogan. Om her ýerde şun bar, şuny iş bilip zähmet çekmeli. Şuny wezipe bilip zähmet çekmeli aýa. Sen şu aýa Aradaýa geçdi, men hem şuny mysal urýan, Aradaýda ýaňy 15, 16, 17 ta biz iýemzak. Wallap ýüregi-de düwüli iýmelilerden. Eger ysgynyň gaçsyn, suwsa, sen işläpdirsiň, dodaň gurypdyr. Eger-eger seň zehniňe bir gyl ýalak gelenak ki, men iýsem bolýar. Ysgynyň gaçýar, ýatýarsyň, iýmeli içmeli diýen gürrüň ýok. Näme diýip, boýun alypdyrys-a şony biz. Lap, erbet bizje gürrüň bolmar. Hatda gije helälige turup bilmesek-de, ertir agyz açmaly diýen gürrüň ýok. Derrew tutmaly. Näme bolsa şo bolsun. Şeýle dälmi? Şo näme diýip boýun alypdyr? Indi şu ýolda musulman dogan yslamyň ýolunda, Kuranyň ýolunda zähmet çekmeklik, dine görä bolmaklyk, ile görä bolmasynlyk, halyka görä bolmaklyk, halka görä bolmasynlyk, eger biz şuny boýun alsak, ma boýun alsak, boýun alsak, Şunda her bir kynçylyk bolsun, halk her näme diýsin, bize näme? Halkyň maňa saňa berjek bir aýal, onda pullyny berjekle, onda Allaň ýazanyny berjekle. Wesselam, başga halk saňa hiç zat berenak halk şu. Hiç zat berenak saňa. Indi bolsa sen şu gelen namaza, indi namaza. Şu şu tefekkür ikimiz jamaamyzda ba, şu özüňe bolsaň bolar. Biz her rekatda Allah Taala'dan diläp dur. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Rabbi Allah biz dogry ýola sal. Dogry ýol kimiň ýoly? Amanlahuň ýolumy? Aşanahuň ýolumy? Kimiň ýoly? Ýok. Yzyny Allah Taala belli edipdir. Her kim meňki dogry diýär. Ihdinas siratal mustaqim. Ýa Allah bizi dogry ýola sal. Haýsy ýola? Siratal lezine en'amte aleyhim. Ýa Allah şo nygmat beren adamlaňma kim ola? Minen nebiýin pygamberler, we siddikin siddikler, we şuhada şehitler, we salihin nikukar adamlar. Her rekatda Allah Taala diläp dur. Ýa Allah men şulaň ýoluna sal. Her rekatda Allah Taala diläp dur. Ýa Allah men pygamberleň ýoluna sal. Şehitleň ýoluna sal. Siddiklaň ýoluna sal. Sulhalaň ýoluna sal. Namazdan çykaňda näme? Özüň gowasaň bolar. O pygamberler meger şu dünýä özüňe bolmadan üçin gelipdirlermi ýa adamlar gawat, gawat etmeden üçin gelipdirlermi? Pygamberleriň wezipesi näme ahymy? Her rekatda biz şuny diläp dursa Allah Taaladan. Meger syddyklar näme edipdirler? Syddyk heýsiýetini goýupdyr. Ebu Bekr Syddyk radyýallahu anhu din, diýanat diýip Mekgäň aňrybaş baýynyň biri. Pygamber sallam näme diýýär? Hiç kimiň maly din, diýanatda maňa ol bir mukdar kömek beren nädir ki Ebu Bekriň maly maňa kömek berdi. Şu gadar harç edipdir şu Allaň ýoluna. Hatda Jengi Tebukda bolanda bar ahim sen şol Hazreti Ömer razyýallahu anh ikisi musabaga berýär. Hazreti Ömer razyýallahu anh şonda meň elimde bir kärräk mal bardy diýýär-de. Aý şu gün Syddykdan men öe geçerin diýipdir. Şondan baryp diýýär öýe diýýär, öýde näme tapsam deň böldüm diýýär-de. Pulda bolsa deň böldüm, ýogurtda bolsa deň böldüm, gatykda bolsa deň böldüm, çörekde bolsa deň böldüm, etde bolsa goýun, guzy, düýe her näme deň böldüm. Oňam alyp gelim diýýär bir topar edip. Bir toparda kisä salyp. Pullarda soňça bar ýogny. Ha Omar näme näme getirdiň? Ol ýa Resulallah ýarsyna getirdim diýdi. O maňa Siddik razyýallahu anhu getiripdir. Getirin mundan kylan kän näme işlik ki? Sen näme getirdiň? Ýa Resulallah bar ýogyny getirdim diýdi. Bar ýogyny getiripdir. O Hazreti Ömer razyýallahu anhu näme diýdi? Men bildim diýär, şu zaten öňüne geçip bolmaýar. Bizi her rekatda şuny diläp durus Allah Taalanyň ýolunda. Siddiklaryň ýolunda şehitler jan beripdir Allah Taalanyň ýolunda bilýäň. Jan bermeklik heniz dursun, biz heniz din diýanat diýip gözden düşmejek bolýas, atdan düşmejek bolýas, abraýdan düşmejek bolýas bilýäň. Sen oham bar ahym näce din öwe gitmeli? Näce sen namazda diläp duran zadymyz bilen daşardaky aýtýan zady musulman doganma jur gelmeýär. Her rekat edýän elin gawşurypdyň şeýle diý. Iyyake na'budu ýa Allah biz fakat sen ibadet etýäs. We iyyake nesta'in ýa biz fakat senden kömek isleýäs. Ibadat diýdigi näme ahy? La ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Diňe Allahna ibadat etmeli diýýär biz. Her bir musulmandan sen sora, çopandan sora, heleýden sora, kargerden sora, juşkardan sora. Allahdan ibadat edip bolarmy? Allahdan ibadat edip boljakmy näme? Her kimden sora. Emma jamaada Allahdan gaýry ibadat edilýär. Ýöne biz şoň adyna başga bir at goýup durýas. Aýy şest sure Ýasin barda oky. Alam ahad ileýkum ýa bani Adam eý adamzadyň oglanlary aýa men siz bilen söz etmedimmi, ähd etmedimmi, peýman baglaşmadymmy? Alla ta'budu şeýtan Şeýtan ybadat etme diýip, şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Şeýtan jynlardan göze görünak, şoň etaatyn etmeklik diýipdir. Ýani bir adam zindigi, mesir zindigisi şeýtanyň ugrunda bolsa, aýdym saz bilen, hi, şo şeýtanyň ybadatynda. Bir adam ders et wam bilen şeýtanyň ybadatynda. Biri ertden ahmet teleke film bilen şeýtanyň ybadatynda gezipýär. Biri onuň munuň fakat namysynyň yzynda şeýtanyň ybadatynda gezipýär. Biz ýöne la ilaha illallah men Allahdan başga laýyk ybadat bilemak diýip, sen Allahdan hem ybadat edip durun da ştada. Bu döwürde bir zat bir günäkär bolýar. Gözüň namara çaý entejik günäkär bolýar, dolanýaň yzyňa. Bu sen mu'min adam sen. Emma men aýtýanym kim mesir zindigi halka görä bolubermelidir. Halkyň ybadatdaşy. Ile görä bolubermelidir. Iliň ybadaty da, şoň şahydam ýok musulman dogan. Emma sahabalar şuny düşünipdirler. Onuň ola gaýym durupdyr. La ilaha illallah. Allahdan başga men hiç kim laýyk ybadat bilmeýän. Fermanrewam men Allah Taala. Hakimim Allah Taala. Fermanrewam Allah Taala. Dessur dehendem Allah Taala. Şuň mukabylynda la ilaha illallah. Allahdan başga ilah ýok diýýär. Allah Taala Kuranda iki ýerde sorapdyr şuny. Bir adam bar diýipdir, bir zenana bar diýipdir. Eferaýte gördüňmi sen şony diýýär. Kim o ýaly hemsaýammy? Daýyňmy, daýzaňmy? Ýok. Men ittehaza bir adam bar diýýär bela nisbet jamada. Tutunypdyr. Näme tutunypdyr? Ilahehu ony ilah tutunypdyr diýýär. Kimi? Allah oň ilahy? Ýok. Allah şoň ilahy däl diýýär. Kim ilahy? Hawah diýýär. Hawa we hewesi, haheşat-y nefsanisi şoň ilahy diýýär. Biz aýdypdyrys, La ilahe illallah, Allahdan başga men ilahi tanymaýan diýende, ýagny men laýyga ybadat bilmeýän, men fakat Allahny mabut tanýan. Allah tebarek we taala musulman dogan näme diýýär bilýär? Adamlar bar, zenanalar bar, gördüňizmi şolary ki hawa we hewesini, haheşat-y nefsanisini, türkmen dilinde ýüregini Hudaý tutunypdyr. Elah tutunypdyr diýýär. Kim şo? Bela nisbet şular kim? Halka görä bolubermelidir. Nefsiň islegi da şo. Ile görä bolubermelidir. Nebsiň saňa meşwere berýär, nebsiň. Nebsiň saňa meşwere berýär. Nebsiň saňa meşwere berýär, ýatyber heniz, gözläber heniz, irdir heniz, he? Iýýäke na'budu, fes ibadat diňe Allanyň haky daşy. O soramda näme etýäň? Iýýäke nes, iýýäke nes. Ýa Allah, biz fakat senden kömek isleýäs. Fakat senden kömek isleýäs. Fakat Allahdan kömek islemeli. Allahdan kömek islemeli diýende men falan atlaş çagyrmaly dä diýdik-de. Bir-birini heleýinden, oglan-uşakdan kömek almaly. Allahdan dileýän diýdiň, ýagny men alamy gaýypdan diňe Hudaýa sygynýan diýdigiň şu. Emma sen uly ilde şu Türkmenistan nägadar namaz okaýarlar? Namazdan düşende ýa Behawat diýen ýetişeweri, ýa Halyt nebi ýetişeweri, ýa Garahun kaka, ýa falan şehit, ýa falan. Falan şehitler nirde şu wagt? Şu adam şolar, hi? Olar jenneti görüp ýatyr. Arada şu derýaň kenaryna baramda bir Hudaýyň bendesi bir dagy göteren ýa falany. Men diýdim, sen beter betýän ýalňyş diýdim. O näme diýip? Sen sen şu gudraty kim beripdir saňa diýdim. Şu eli kim beripdir saňa? Gözi kim beripdir saňa? Niruny kim beripdir saňa? Nefesi kim beripdir saňa? Sen ýa falany, ýa falany ki jennetde ýaty. Eý, o senden näme habar bar? Sen gelip şuny çagyrmaly. Näme mana bar şunda? Şu taýdan Kuranda gelýär, "Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah." Kim gumrahrak ol bir adamdan ki Allahdan gaýryny çagyrýar. Allahdan gaýryny çagyrýardan aňrybaş gumrah ýok diýipdir. O näme diýdiň bolýa, ahun aga, Allahdan gaýryny çagyrmaly-dä. Heleýiň-de Allahdan gaýry ki. Sen günde-güne heleýiňi çagyryp duň. Dostuňy-da Allahdan gaýry çagyryp duň. Hemsaýaňy Allahdan gaýry çagyryp duň. Şägirdiňi Allahdan gaýry çagyryp duň. Allah muň dawasy däl diýýär. Bu ýandakylaryň gürrüňi däl. Kimiň gürrüňi? Men la ýestejibu lehu. Birini çagyrýar ki, şoňa jogap bermeýär diýýär. Jogap bermeýänler bar. Şony çagyrmak gümrahy diýýär. Kime jogap bermeýän? Sen aýalyň sen şu wagt çagyrmasaň, şaý bir günden jogap bersin. Dostuň sen şu wagt çagyrsaň, şaý şu wagt jogap bermese, narat bolsun senden, iki günden jogap bersin. Ýok, beýle däl. Ila ýawmil kyýame, kyýamat güni sen jogap bermeýär şol diýipdir. O näme jogap bermeliler o? Wa hum şol çagyrylýanlar an duaihim bi çagyrýanlardan gafilun. Gafyl habary ýok. Şondan üçin manasy gumrah diýipdir. Bilýän? Habary ýokdy. Sen habar habary bar bolsa, onda bir zat. Sen şu oturan ýerinden ýa falany de, eý falany. Näme? Falandan dogry. Kim çagyrýaň? Hümmetde birini çagyrýan. Adamlar saňa näme diýer? Aýnypdyryn diýer da. Diýermi, diýmermi? Sen şu wagt bar agasy oturan ýerinden aýal çaý dogla diýip senden çagyrsyn. Nätýäň muny eşitjek muny aýalyny? Aýal eşitýän bolsa aýby ýok, çagyr bermeli. Aýal habary ýok. Ölen öwlüýalar, pirler, pygambarlar, şehitler magam menzileti hemme jaýynda. Olar maňuz bile inkar etmekde, öwlüýalaryň keramatyny inkar etmekde, ýöne şolar Hudaý etmeliler ýöne. Şolary Hudaý bilen deň etmeliler. Şolar Semi'u Basir zat bar. Allah Taala leýse kemitlihi şeý. Hiç bir zat şony ýalak däl. Gotby şymaldan habar bar, gotby junubdan habar bar. Etekden habar bar, depeden habar bar. Jeňňel haýa Amazondan habar bar. Bilýäňmi? Sen her külli älem jahana Wallahu muhit hemme zady gabap duran bir zaty bar. Bimesal zat mekandan pak. Şol zaty mukaddes bilen hiç kim deňeltmeli däl musulman dogan. Ondan şeýle namazlykda sen namazda diýip durun sen şindi. Iyyake na'budu we iyyake nestaîn. Ihdinas sıratal mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gaýril magdubi aleyhim. Ya Allah gahar gazap salynanlar bar. Ýehudileň ýoly. Ýehudileň ýoluna salma bor ya Rabbi. Emma sen şo bilansbet, sen şo hem şo derýa kenarştada bir zat döräpdir. Ni? Döräpdir bir zat ýapýan şo mesuluna deň urdum men. Şta bir zat döräpdir, heli erkek gaçygyly oýun çykyp, oň başyna suwa çykyp geldi. O kimiň ýoly şo? Aý yslamda şu barmy? Kuranda şu barmy? Dini. Şo hemmesi adyny görseň Fatmadyr, Hatyjadyr, Zöhredir, Ybraýymdyr, Ysmaýyldyr, Ebu Bekirdir bir zatdyr. Emma şony biz la ilahe illallah düşünmänsek, namaz düşünmänsek, Gaýryl magduby ýaly gahr gazam salan adamlar bar ýehudileň ýoly. Şu ýehudileri kişi zatlar bilen akyl şolaň ýoluna salmaweri. Welezzalin gomrah bolanlar bar ýoldan çykyp mesihiler bar. Mesihileň ýoluna salmaweri. Emma musulman şon şu wagt bilenak. Ineme tereke toýlar tutulýar da aýtýar. On bize namaz okaýas, hem saýan toý tutýar da şagalaň şugulaň. O sen namaza diläp duň ýaly bulaň ýoluna salmaweri diýip. On bu da şagalaň şugulaň toý tutýar. Näme etmeli şularda? Aý gewün üçin, hatyr üçin ertir ýüzde görmeli ahym. Sen Hudaýyň ýüzüni görmeli dämi ahym ertir kyýamat güni? Sen Hudaý Tagalaň öňünde durup, elini gap gawşuryp sen güne şuny diläp dursaň musulman dogan bilýäň, şu jur gelmeýär, jur gelmeýär. Onam şu zatlar düşünjek bolsaň näme bilýäňmi? Şu üç günlük iki sany jelese goýýas ahy. Inşallah şonza, hifte, hijde, şähriwer inşallah. Sen hemme jygyň tagaza. Başarsaň bir gün gel. Başarsaň iki gün gel. Kamyl üç gün gel. Şu sada şu üç zatdan başlady gürrüň bolýar. Kän inşallah iman öser inşallah. Näce inşallah? Teýýarmy inşallah? Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.